Assalamu alaykum mehriban iýleşler. Bizden her ýerinde jan halygyn, başga agry ýerleriň ardy edýär. Bizi şeýle eşretli bagy ýardamana diýýärdiýän medeniýetimiziň sunatmyzyň hak howunary, gahrman arkadamyň, arkadar gahrman herdarmyň zanlarynyň tag bilen başlaryň aman bolmagyny iýli utbak bitişen hemise ruwaşklary we senden tüýsüregler ardy edýär. Mehriban iýleşler, sunat meni ykbalyma atly gepleşigi Bank Nuri video studiosy bilen bilelikde öňe bir näçe sanlaryny ýazyp YouTube sahypasyna, internet platformalaryna siziň dikkatinizi ýetiripdik. Sunat hakyny söhbet etmek üçin Türkmenistanyň tebigat gorumak jemgyýetiniň hünärmeni bir näçe gysga gowrumly, uly gowrumly filmleriň rejissöri hem awtory Halipa kino rejissörimiz Aradvika Jumaýewa. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Bunlar näýdi dörejligimize aýagynaja? Näme tädir? Resul, jigim sag bolum, şuň gepleşiginde çagyrdyňyz. Men gaty begendim. Elbetde dörejlik adam temada gözlegde bolýar. Näde ýaşasaňam, näde işleseňem, haýdy kärde bolsaňam, kalbyňda bir dörejlik bar bolsa, alham bar bolsa, madamda gözlegde täze gözleglerde bolýar. Biziň hem kalbymyzda täze gözlegler bar. Nesip bolsa gelecekde işleşer. Öňem siz bilen kän işleşip gelýär, madamda işleşip gör. Indi gözleg meselesine men aýdyp geçdim. Bursagymda kän arzu bar, kän maksat bar, kän mahalar ýetişermi diýen, näme adam ýaşam geçip barýar. Köp zatlar pikir edýän, ýetişip bolsa, etjek zatlarymyz kän. Ýene bir 10 ýyl ýyda gaýdan bolamna şu zatlar edip ýetişerdim diýip özümiň boş geçiren günlerimi diýjek bolýan adam bir yetişmedik günlerini ýatlaýany kän mahal ahmarlyk pursatlarym bolýar. Ýöne näsip bolsa gelecek dörejek zatlarym kän. Kutawlum dörejek we ederlerinde dediňiz şogullyk ardy edýär. Inni dörejek suwalymyza başlaýar mümkinmidi. Bitti bir şahir, jurnalist, senarist, şeýle hem rejissör hökmünde tanýatsa, bir mahlaty bir iýil için aýdylýar. Galam ujundan çöregýänlerden nile. Bütün ömrüňizde galam ujundan çöregýip ýene bir at awry galanyp biljekdiňiz hakynda bir haçan göz ýetirdiňiz? Resul jigim sowal gaty bu sowalda men men galam ujundan çörek iýmek meselesini düşündümmi ýa-da özümden bir zadyň barlygyna, bir alhamyň barlygyna düşündümmi? Haçan men 7-8-nji klaslarda, sınıflarda 7-nji, 8-nji sınıflarda bir hili özümden ütgeşip bilen baryny bilýärdim. Men goşgy ýazmana başladym. O ýöne goşgy ýazmada men utanýardym. Gaýdy maşgala o döwürde bir hili goşgy ýazdy, owaň arasynda, owaň içinde gaýdy maşgala goşgy ýazýar diýilen sözlenem çekinýärdim men. Şoň üçin bir hili alham gelýärdi maňa, goşgylar, tetirler gelýärdi. Galat kapiýasy dogry bolmasa da tetirler gelýärdi. Ýöne men kän kitap okuyardym. Şu owaň mektebiň kitaphanasyndaky kän kitaplar okap, soň alady diýdim. Indi şu kitaplar okutandan soň men näme okarkam? Men göýdüm, şondan aňryk geçenak owa gaýdynyň başga kitaplar barmy? Başga kitaphanalar barmy? Ya men şu kitaphanany okutardym, soň men nähili men ýaşaýşym, nähili dowam eder diýip şonu pikirde ýaşaýardym. Soň ýöne men garybyrak maşgalada öňüp ösdüm. Garybyrak diýelim, kakam ýetim bolansa, şoň üçin şo döwürlerde men öz arzularym, öz jolalarymyň ýanyna aýdardym. Adamda deň dostlaryň ýanyna. Şonu özümnäki ütgeşikmeler esasynda men bilmedim. Men geljekde jurnalist bolarym diýdim. Jurnalist bolarym diýdim. Men habarçy bolarym diýdim. Jurnalistem kän men habarçy bolarym diýdim. Soň men Aşgabatda ýaşardym diýip şolar ýaly düşünürýärdim. Men Aşgabatda ýaşardym, men etajda öýüm bolar. Men jurnalist bolarym, soň siz gaýnanmaň, daş ýere gitdi diýip, men sesim gelip durar, özüm görünüp durarym. Men ýazan eserlerim, ýazan zatlarym gazetlerde çykar durar diýerdim. Olar maňa şo wagtlar, şo deň dostlarym gülerdiler. Sen nähili ýagdaýda, sen Aşgabatda gitjek, sen nähili ýagdaýda okujak, sen o mümkinçilikler ýok diýip. Ýöne nesip edenden men şol döwürlerde haçanda mektep müdürimiz
men ilkinji goşgymy ogurlap jora menden ogurlap men ýadan depterimden ogurlap şo mektep müdürümde görkezende mektep müdürümde ýanyna çagyryp senden bir zat bar men seni ýadan goşgularymy näşe ýadanja birçe goşgyny men okudum ýöne men size dörejiliň barlygyny gördüm şoň üçinem sen üçin elimden gelen ederini etdi. Şonu maňa bir hili bolan ýaly boldy-da men şol ýaly dörejilige başladym. Haýsy mektep? Haýsy molum bellek geçdiňizde ýa munyň Tomaş etdi olam çağalary megene. Daşoğlu vilayetiniň Hönürgenç etrabynyň Watan Daýhan birleşiginde men okudum. Şol mugallimim aşyrdy. Mugallimni mektebiň müdürdi. 19-njy orta mektebinde okudum. Şol wagtky mektep müdürüm aşyrdy Allah'dy. Şol aşyrdy mugallimim maňa ýol açan mugallimden biri, men üçin iň edil mehriban mugallimden biri. Mydamada ýatlaýan, mydamada gowlukda ýatlaýan, maňa ýol öwreden mugallimlik hatap edýän. Ine şondan men ýadan goşgulamy mektep müdürüme etrap gadet alyp gitdi. Etrap gadetde de olar goşgym halanyrlar, etrap gadetde çykardy. Umuman şondan men goşgy bilen gyzyklanyp ogladym. Vilayet gadetine de çykdy. Şo wagtky ýadan bir goşgym bardy, şonu vilayet gadetine şo döwürlerde bir komissiýa üýüşip oturýan ekenler de şahirler. Goşgy saýlarlaryna şonu men çağıranyp endiretdiň, büdüretdiň, ýykmadyň, synadyňmy, oýnadyňmy eýikbal, ejizletdiň ýöne diýde çökmedim, göz ýaşymdan doýmadyňmy eýikbal diýip goşgy ýazdym. Ine şo ýaşda. Şo ýaşda. Munam şo taýda meni gadetde çağıryp, sen näçe şo goşgyny ýazdyň diýdiler. Şu ýaşda. Şu ýaşda nämeseň ejeň mam bar, kakan mam bar, dogonyň mam bar, hemme zadyň gowum gow. Onda sen şo goşgyny näçe ýazdyň diýip meni sordylar. Ýöne men hiç de jogap berip bilmedim täze. Men aňyrdan gelip ýazan zadymy düşündirip bilmedim täze mende hiç kemçilik ýok. Mektep direktorum şonu men ýanymda durup, şu mektep müdürüm ýanymda durup men senden bir zat görýän, sen şu mektebiň awraýyny galdyrjak okuwçy diýipdi. Geljekde şu mektebiň awraýyny galdyrarsyň diýip tamam edýän. Şondan soň men arzulam başlady, ondan men hakykatdan men merkezde ýaşamaly, men jurnalist bolmaly, hakykatdan men sesimi eşitmeli, men şolar ýaly bolmaly, men galmaly. Olam näme üçin gelip etdi, ýa-ni kakamlarynyň yetimligi, birazrak garybrak durmuş, şo zatlarda men ýeňip geçmeli diýen pikir eýa menne döredi de, şo ýeňmek üçin hökmänle ýol gözlemeli, men hökmän geljek arzularym amal aşyrmaly. Ana şeýle men şo wagtlardan eýa şondan galamdan çörek iýmelligine amakla girişem bolmagy mümkin diýäbi. Şo wagtlar gadetden eýa maňa pulam gelýär-de 3 manat, 2 manat. Yani bilýär, bir näçe uly gowrumly garyda durmuş kyssalar atly, gysga gowrumly bir filmler ýa-ni tomoşaçylygymdan kän ýoly görünür. Men özüme de şol durmuş kyssalar filmine baş gahrmanyň roluny oýnamagy meýil etdi, siz bilen işleşmek. Ardu, gel. Ardu. Gel oğlum, gel hiç vereyim. Gel oğlum, gel. Şulam ögredilen ýalygy, derrew şu apa gelýär. Ardujan, ýör oğlum. Berde çaga ýok, sen bilen oýnara. Ýör o jaýda çaga kän, ýör aňyrda oýnaly. On soňam, aýnejeň, sen bilen oýnamaga ellegmede. On iş kän. Ýör oğlum. Inni mümkin morda, inniki döretsek eteriňiň baş gahrmany näil hat etdi bolmaly. Sen kirňiçe. Resul men döreden eterden içinde öýüň bilýän köpsinde öýüňden oýnadym. Durmuş kyssalar diýip saýlamagymyň sebäbi şu durmuşda bolýan wakalary, durmuşdaky bolýan kemçilikleri, adam akballaryndan bolýan kemçilikleri, maşgala gatnaşyklaryna bolýan näzaklyklary, şonu gowlamak, şonu bir şoň bolmaýan taraplaryny
şu kinoň üstü bilen getirmek, adamlaryň aňyna goýmak maksady bilen edildi şu durmuş kıtalarym. Men geljekki maksadymam şol. Durmuşy açyp görkezmek. Durmuşy halk bilen halkyň özünden öz durmuşyny alyp halka paýlamak. Men bir kinom bardy şu durmuş kıtalarymna ejetini öz doglugyna çağırmaýa da. O özüňi de moýnadyň. Durmuşda şolar ýaly wakalar hakykatdan ham bardy. Öz ejetini doglugyna çağırmaýan. Oňun gepine gidip, oğullarım var. Ya da enaktatdan habar tutmayan oğullarım var. Şon ýaly bir kinom efire gidip de ejet kakady. Her gün garaşýa ýöne oğul gelenak. İki oğlu var da. Şu ul oğluna her gün garaşýa. Her gün ýoluna ýöne şu oğul başagay durmuşy bilen, maşgalaty bilen, iş bilen başagay da. Ana şonu bayramaga oýnapdy şonu. Baş drama teatrının artisti bayramaga oýnapdy. Bayram Kerim oýnapdy. Şu bayramaga diýdi, men diýdi ýolda diýdi. Bir maşin durupdy diýdi. Meni gujaklap maşina mindirdi diýdi. Soňam diýdi, şol kinony göremden soňra men şol ejemiň ýanyna gitdim. Hakykatdan men ejemden habar almadygyma onun meşgul bolan ekeni. Men şu kinodan soň ben ejemiň ýanyna gitdim diýdi. Ne yollasın? Sen art gitmegelidir. Gıyda gitmez. Men sizin beýle kadyr bilmez adamdaňyzy bilmänlerin. Siz nädip men gıydym göwüne degip bildiňiz? Eme, dayda men näden göwüne degmedim. Şeýle mi? Onda men gıydym arlýa da. Onda siz men gıydym kemsitmäsiňiz de. Diňlän dayda men näden kemsitmedim. Ýöne nahar birazrak şorak bolupdyr. Şonu aýtjak boldum. Gıydymyň bişiren nahar saňa yaramaýan bolsa, ejeň süýjürek bişiräýde bolmaýarmy? Beter! Olşuňyzdan meter bolýany. Size agdy berdik gerek dälle, gokere goýdy. Her kim öz günäsini bilse ýaxşy. Şolar ýaly näçe adama biziň haýrymy degendir. Dip pikir edýärler şu kinolaryň üstü bilen. Hakykatdan wakalar känne ýa-da gaýly gelin gatnaşygyna da bar. Ya baldyr gatnaşygyna da bar. Ataly oğul gatnaşykda da bar. Eneli gaýyt hakynda da bar. Adam gatnaşykda dosýar hakynda da bar. Nämen açdan durmuşda açmaly tema kän. Ýöne şol temalary goýmaly däl-de açmaly. Şonu adamlara görkezseň adamlar öz ýalňyşyna düşünýär. Hakykatan özüni aýdyryp duran ýaly bolýar-da. Şolar özüniň ýalňyşyna bir adam öz ýalňyşyna düşünde biziň haýrymyz şol. Bir adam öz ýalňyşyna düşünüp towba etse biziň üstünlügimiz şolda. Ana şoň üçin inneki geljek kinolarym hem durmuş kıssalary bolar diýip bolar. Onu da men maksadym durmuşy açyp durmuş bilen töweşmek de, görüşmek. Ne aýeňeje Osman Kofy'da mehmançylykda ýa-da belläkleşdik. Çaýlaň durly görnüşleri, o miweli çaýlaň ähli görnüşleri bar. Ne ýöreýte Osman Kofy bide de gowy bir çaýlary taýynady, nätijilik tortuny. Süýjülük tortuny datyp çaý çaýly, ondan soň gurumdaşymy dowam eder, ha? Getirjek. Aram çağalaň bilenem gelseň, ýa-da dosýalaň bilen gelseň, gowy ýa-da süýjülükler, gowy çaýlar ýa-da mahita bir ýüregiň soňsoň. Türkmeniň öz atma çaýçyl millet. Halkda çaý owerýär, gök çaý owerýär. Aýeňeje ne çaýmy da geldi. İçi limonlu ýödüm gök. Ana, al. Normalali. Ine aýeňeje daşyndan teredeňde de bir hili göwüniň bolmasýla. Çeňen noş bordun. Ine süýjülük tortunum. İyi otur arqyn. Şu teredeň bilen nähili owdan ha. Aslında Türkmeniň özü bir çaýçyl halk. Çaý owerýär, gök çaý hatam owerýär. Gahman arkadamyň çaý melkem hem alhamdulillah kitabam barda. Şonu da çaýyň durly görnüşleri hakynda aýdylýar. Çaýyň peýda hakynda aýdylýar. Çaýyň adam üçin nähili saglyk üçin nähili peýdanyň baramy aýdylýar da. Görýärmi şu wagtda mene şolar ýaly ýerlerde gök çaý içmeňe aýlatyň lezzeti bar da. Onu da içinde limon garlan, beýleki meweler garlan. Şu daqdan özüm saglyk üçin peýdal, işdäň hamatçy. Özüm gözü de gelýär. Ha, Halip
gılıklarını içmekleri mümkün. Şoň üçin Mehriban tomaşaçylar, Osman Kofda gelmegi maslahat berýär. Şular ýary çaýlaň durly görnüşleri, ýa-bir mahytaň durly görnüşleri, ýa-bir ýüregiňi sowatmak üçin buğdaýma. Gara tutak gelmeli, öz wagtyňyzy hem näme? Wagtyňy Süýji geçirmeli. Ana çaýa bir gyzykdan gurungdaşymdan dowam edäýin Halipa. Söýgüde köýmedik şahir bolmaz diýdi Halipa, şeýlemi? Eýtem diňe durmuşyň sarkanlykly ýollar bir de ilham berýär. Ilham Allah tarapdan berýär. Ha. Ýöne ýanky sarkandakly ýollar, olar adama ilhamy has hem goşulandyrmak üçin gerek bolýar-da. Söýgü meselesini aýdýar-da. Bizim şahirlerimiz söýgü hakynda kän eserler öğretdiler. Umman özüm hakynda aýdylanyna söýgüden men ýanmadym. Men hatta şu durmuşa çykan şu wagt ýany ýoldaşymyň adynyň artlanlygyny men ana şu 7-8-9 klaslarda arzuwymyny aýdypdym. Men okaryn Aşgabatda men barjak oglanyň adam arslan bolar diýdi. Şoň goranmakda işlemedim men şu wagtlary waýany eşikleri, harby eşikleri gowy görýärdim. Harby wagtda eşikleri. Şoň üçin hem şonu özümçe arzu edýärdim. Şolom hökmän harby wagtda bolardy. Men iki tane oglum bolar diýdim. Men şu wagtlar belki gaýy wagtyny odatdyr geňdirem ýöne öz adamda aýdylýan zatlar aýdýanda. Şol birinji oglumyň ady diýar bolar diýdim. Ve bizim Angrymyzda da şahynem galaty Diyarbakır galaty bar. Onuň men şu pagtatynyň içinde pagta ýyp beren wagtlarymda eger şu her gedekde durmuş meni aýnatsa, durmuş maňa menmellik salsa, şu ýagdaýlarda her gedek diyar diýemne sen şol gumyň içinden çykyp gaýdan sadece gaýdyň. Şonu ýagdadyr diýip. Hakykatdan Allah köp görmesin menki del Allah berdim diýip beren boldy menki. İki tane oglum ama ady diýär, baran oglanyň adam arslan bolar diýär. Men arslan ady gaty görýärdim. Şoň üçin men söýgüden ýannym diýsem ýalňyş ýan. Ýöne durmuşyň başga çarkandakly ýollaryny kän bidiredim. Kän synaldym. Kän ýol geçdim. Ýüklü geçdim. Ýöne şu zatlara maňa dürejigim ilham berdi. Menden bir zat yeňilmeli däldi, yeňmek diýen mesele öýre oýnalýardy men süňümne. Ol ýaşlygymdan, çağalygymdan gaýdan aňyma kalyma goýulan zatdy. Ana şu zatlar ol durmuş her kimiň başynda her hili wakalar bolýar. Ýöne esasda ilhamy berýän, alakadan gelýän güýç diýip düşünýän, galiberde ýankyýaly wakalar. Kimse söýgüden ýanyp durýar, kimse durmuşdan ýanyp, kimse täleýinden ýanyp, kimse akbalyndan ýanyp, öyle dörek giden zatlar. Birinji arzuwmy ýadyňyza düşýärmi? Aslında bu sowaly başynda bermelim bolar. Birinji arzum ýadyma düşýär. Birinji sınıfa baran günüm Orokbay diýip mugallimimiz bardy. Orokbay. Şolam ýa okupdyr baraýyn wagtlar ýaş oglany. Şol meni öňe çykaryp her okuwçydan öz arzuwyny sorady. Kim boljak geljekde, näme üçin okuwa geldiň, birinji klasa geljek arzuwyň näme? Kim boljak? Men şonna Lukman boljak diýdim. Men birinji arzuwym. Men özümden akalatda gödün getirýärdim. Gardy enem kän ýaraman ýatanda men Lukman bolsam, men şoňa ýetişerim diýip pikir edýärdim. Men ulanlar Lukman bolar, men şonu tagaldarym diýärdim. Ýöne soň pikirler ýitgedi, soň arzuwlar ýitgedi, şolar ýa. Men ilk arzum Lukman bolmakdy. Onda Halipa dörejlikde nämeden gorkýaňa? Resul dörejlikde däl. Aslında men durmuşdan gorkýan zatlarym bar, durmuşda da. Ýa-da men gorkýan adam başlamakdan gorkýan. Her zady başlamak diýilen zat gaty men üçin näme bolýar? Bir hiri gorkulu görýän. Näme üçin dörejlikde bir esere başlajak bolsam, senariýa ýazjak bolsam,
ya kino ödretjek bolsam, ya şolar ýaly goşgy ýazjak bolsam, ýa bir zatda ýazmak üçin men kän közenýän. Ony hemme derejeli adamdan közenýändir. Başlamak iň kyn ýeri. Şoň üçin başlamak üçin kän urunýan. Şeýdem kän mahala şonu başlap bilmän goýan wagtlaryň bolýar. Başlap şonu bir öz göwnüne jaý bolmagy başlap taşlayan wagtlaryň kän bolýar. Ýöne durmuşda da şolar ýaly. Men bir işin başına barjak bolsam, şonu başlamakdan gorkýan. Onu halipa şu gepleşigi yazmagy siz bilen meýleşdiremizde gözüm ettirdik. Deräbi kän gedek o aýygy neçe haçan ýadaly şu wagtdan diýäňiz men munatipmi näme üçin tek bir wagt beräý diýip ýöne şu hakykatdan hem haýsy bir zady başlajak bolsaň şol kıyın ýöne başlandan soň Anfa. Başlandan öýde gidýär. Ýöne başlaýança şoň jepady gaty kän adap berýär. Kän gaýnaýar. Kän beýniňi iýýär. Şonu başlaýança. Näme şol pikirteni goýmasa onu ahyrına başlady ýani ekenne. Aýtdy adamlar başlady. Başlandan öýde akymna gidýär. Teýäbi şol etjek bolýan zadyň soňuny görüp bileňär. Şonu görmäni başarýança başlap bileňär. Haçan adam etjek bolýan zadyň nokonuny görýär, onu başlaýar. Şonu görmäni başlap bilmäni közenýär. Görmek kyn bolýar. Halipa söz ýaratdy bilen söze garaýşyň näme? Ni durmuşda bolýar-da, her hili ýagdaýlar. Durmuşda adamda gatnaşygyny şu adam bilen gatnaşykda bolanyny iň erwet ýara, iň erwet jeda şu söz ýaraty bolup durýar. Söz ýaraty tiýe ýaraty biter, söz ýaraty bitmez diýär. Şol söz ýaraty onu wara ýyllar dowamyna götürip gelmek, ömrüm ötýänçä götürip gelmek gaty agyr. Agyr ýardaýa getirýär. Sebäbi söz adamy gynaya. Söz adam cezalandırýar. Söz adamy gerek bolsa uruq tarapdan öldürüp bilýär. Söz adam galma diýär derejäge ýetirip bilýär. Söz bilen näme zatlar edilmedi. Söz bilen dünýäň ýüzü dostlaşýar. Söz bilen dünýäň ýüzü ýykylýar. Söz bilen goňşy gülýär gatnaşýar. Söz bilen goňşy aralyga haýat dikilýär. Söz bilen dost nähili udaga gidýär, nähili ýüksek şeýler. Ýöne söz bilen dost arasy kesilýär. Söz bilen dogan nähili birek diýdarlaşyp, gowy sözler bilen, hoş sözler bilen nähili ýaşaşýar. Ýöne söz bilen doganyň arasyndan ketip bolýar. Dogandan jyda düşürýän söz. Şoň üçin söz ýaratyndan men gorkýan. Söz ýaratyny adamlaryň ýüregine söz ýaratyny salaýmaýyn, sözüm bilen adamlary uraýmaýyn diýip ýaşaýan. Eger men şeýle pikir edip adamçylykka haryň gelýär, bolýan-da şo ýagdaý bolaýyna-da men ýa-da başla diýip bilýän. Men şol kiçi bolsun, çağa bolsun, kim bolsun tapaw diýip men şoňa başla diýär. Näşde öldürecek toparma matyrda bilýänler. Öýdüňden bilýänler. Men başla diýip bilýän. Şoň üçin men söz ýaratyndan gorkýan. Şoň üçin antany söz bilen yaralamak, hayvanam tayak bilen urup yaralamak elbet jeda diýip düşünýär. Täze haywan sen sözüňe düşenä, ýöne sen tayagyna düşünýär, urugyna düşünýär. Şoň üçin şu iki jedadan gaça durmaly adam. Täze söz ol gudrat. Ol gudratyň öňüne, gowy sözleň öňüne, ýagşy sözleň öňüne başa geldi. Allah bize söylemek için söz veren moda, dil veren moda, şo sözü, şo dili gowulu bolanlar. Ýagşylyga gowy zatdyra onalar. Gowuny alkyndyraly, gowuny ýykmaly, gowuny alkyndyraly. Goý gowuny alkynsyn. Biziň birje sözmezden şol adam belki sagalyp gider hatda. Bir sözmez bilen. Biz Lukmanyň ýanyna baramyzda ýatan Hasany gözüňe öldür. Näme diýip özümiz baramyzda da gözüňe. Biz Lukmanyň gözlerine seredýär hem agzyndan çykjak sözüne seredýär. Biz olaň ýadan zatyny düşünämiz. Doğru. Ýöne şolaryň ýüzünde näme bar, gözünde näme bar, diýjek sözlerine garaşýar. Şolaryň hoş seräbide melken şoň üçin bizdiňe adamlara hoş söz bermeli.
No. Hemmemiz hoş söze garaşýar. Hemmemiz. Buğdada goğunna begenip, toyluğunna begenip, kutlu bolsun, nesip etsin diýmeni başarmaly. No. Käbirlemiz şo sözlerim gyskanýar. Näçe öz gurzamyzda gowy sözlerimiz gyskanýar. Biz bu dünýä ömürlük gelemiz aga. Hemmemizden biziň yerimiz çarşyp tura. Hemmemizden gidýär. Ýöne bizden galjak zat şo görüli şey diýipdi. Ya şo pahy şolar ýar gowy sözlüdi, süýji dilli diýilen zat sözümüz galýar. Bizden galjak zat. Eger biz aýy dilli bolsak, aýy sözlü bolsak, şo görüli aýy sözlü diýilýär, dogry. No. Bizden aýy söz galmasyn. İnsan yaralanmasın. Şeyle de yaramad ýetýär durmuşda öz başgalarymyň arasynda bize berilen täleýdi akbalda. Ýöne birige yaralaman, birige söz bilen goldurjak bolar. Galdyrjak bolar. Aýyňyza şo menen bir zady ýatlak geçedim meýleden Nefes Ardaýew diýipdiň pahy türkmen edebiyat muallimi bar da mektepde. Onuň beýlekki gylaryň muallimleri bir işik gitse okulatam durmuşda bolýar da mektepde goşup okutmak. Onuň bizi goşýardy öz kylady bilen goşmaka kylady girmäkä hem ýanky magtumla tamamyň sözi bar. Gelen aş diýip gelmez turşutmagan ýüz onuň hemme oturan öz kyladyny okuwçylarym nana mätäşdärler sözü mihmanlar diýip şey falýatda. Onuň soň özümizin ýaşymyz ulul pikir edýärdi şu wagt pikir edemizok. Näme üçin molum şey diýäkä ikide turjunu öwredip gaýtaladýar diýip şu wagt düşünemizok ýöne indi şu wagt hakykatdan hem o hiç daha mätäşdär adam şu sözü mätäşdigini aýdan eken. Söz wajyp zat. Söz berip söz bilen yaralamak gerekdir. Doýu bilen oýnatmak gerekdir. Haýyny canım tüýjülükden datyp oturdyna. Osman Kofya. Haýyny dörejülük bilen durmuşyny näle ödegine getirýär? Dörejülük bilen durmuşy aýry ödegine getiremär. İkisem men üçin bir zat. Eger dörejülük durmuşdan alınýar. Şoň üçin ol ikisini aýry til ödegine getirip bolana. Hemme dörejülügiň haýsy ulanyna, haýsy ugruny tel salamyzda da hökmän durmuş bar. No. Durmuşdan ödüňe biz dörejülük ödegine getirip bilemler. Şoň üçin dörejülügiň bilen durmuş açyk görkenmenler. Ne bir garaşylmadyk ýerden döreýän wakalar ýa-da ideýalar barady. Nämeler aýdyp bilerdiler? Garaşylmadyk ýerden döreýän wakalar hakykatdan dörejülük adamdan bolýar. Men öz durmuşymdan bolanda men ýaşmak diýip durmuş kıssama bilýäňiz. Özüňizden başga hymal oýnadýar. Ana şo ýaşmagyň döreýüş hakynda şo garaşylmady. Mende şol ideýa ýokdy, şo waka mende ýokdy. Ýöne men Mara vilayetinde kino düşüp ýören pursatlarymda men elime jaň geldi. Çarçalyna bilýäňiz Karagany, Halipany. Şol jaň etdi. Aýa doganjym gaýrat et. Şu bir gelin bar düşýük diýip ödelenipdi. Menem siziň nomeryňyzy berdim, size jaň eder. Soň mana şol gelin jaň etdi. Men süýäm kabagtyna hiç meni goýana aýraýa, ýene ýalbarýa, ýene aýraýa. Gence can birce ýörek geçsem bolýar, ikinji plan, üçünji plan hem bolýar. Geçsem bolýar, birce görünsem bolýar. Men bar arzum şo diýip. Menem adam imadan suratyny uratdydım. Onuň suratyny uratdy. Seresem ha owadan ýaşmak we gelin. Mişo wagty kelläme, şunu men başga kinoda ulanmaly. Men ýaşmak diýip kinoda üretmeldim, pikir geldi. Men oňa diýdim, ady Zöhre ekeni. Zöhre jan edim, bir kinoda sen düşürjek däliydim. Gaýnanma ýöne men sen bilen baglanşyk we men başga bir kino düşürjek, şona diýdim başga hyman oýnarsyň diýdim. Begenni gelişime de başlyga diýdim da men. Başlyk men ýaşmak hakynda kino düşürjek diýdim. Olam näme ýaşmak hakynda näme kino etjek bolýar? Dip olam entek menem şoň ideýatym bilemä, entek nemedim waka näme bolýan bilemä. Waka näme etjek diýär. Mende waka ýok, ýöne diňe aňymda ýaşmak dur. Şonu bir zat edip şu suratda gördüňiz ýaşmakly? Men diňe şo geldim dur. Ýaşmak dur. Men ýaşmak hakynda bir kino düşürjek diýdim.
Wakany gördüňler diýip oradaň häzette. No. Ol waka aýdyp bilemem, mende waka ýok diýdi. Şondan gaýtdymda men şonu öýe gelip şo wakany döretdim. Soňam özüňiz başga aklymana öýdüňiz da aýdany, döprede aýdany. Şondan soňam yaşmak esas mesele boldy da. Esasy derwayt meselelerin biri boldy. Olam şo ýa biziň denalarymyzy, gellerimiz bedeýän zat yaşmak. Uğur yaşanmak, yaşmak, ata-babadan hiýleşip da. Şol hiýleşik açyp görkezdim geldi. Şol yaşmagyň näme üçin gerekligini açyp görkezdim geldi. Yaşmagyň kän beladan gorýarlygyny, yaşmakdan çykan dil yakar diýer, bulutdan çykan gün yakar diýer. Şoň üçin şu yaşmak bilen nähili ata-babalarymyň, denalarymyň belende galanlygyny baýdak ýaly bolup bir öýüne, maşgalatyna görüp bererligini açyp görkezdim geldi da. O şol bir yerine yaşmagyny açyp bir diýäjegim bolýa. Aýdan. Aýna kesinde. Ýöne şo yaşmagyň kän beladan soňýarlygyny açyp görkezdim. Her edip bosan diýenlerini geçirip ýuwdunyp oňaýan. Men näme üçin ony gaýnyma aýdyp bilemek. Ya bosanyň ýüzüne geleýsemiken, men näme de bolsa geçirimli bolaýyn. Men gelin ahry. Aytamykan. Akıllıca. Aytayınla. Hani getirmen ailelerini taşırıp, anıklı vayda kaydın gelen ayının geleni koyup bu hala. Yürün. Barın arası vardı aylanıp gelin. Şoňa gaýnatamam ýok. Gelin aýdanajan birat diýjek bolýarmy? Yaşmagym aýraýynla. Aýtyp deýnaýynla. Yerine düşen filmden biri boldy diýip umyt edýär, tomoşaçylarym kän tomoş edenler. Yine de tomoş etmek istediňiz YouTube sahypasyna durmuş kyssalar diýip ýazsana çykýanlar. Ne aýynaja töwgetdeşimde dowam etsek, şu ýyl gün näme diýerkä diýip ýaşaýanmy? Atna şo dogry hät etme. Resul sowalara bir hili menem kän pikirlendiren. Sowalan berdi. Ýyl gün näme diýerkä diýip ýaşalýardy adam. Şu türkmeniň aňyna bir gaýna barda şu ýyl günden çekinip ýyl gün näme diýerkä, goňşy näme diýerkä, gardaş goslar näme diýerkä. Ýaýdanyp. Şol ýaly edilýär. Ýöne ýyl gün näme diýerkä, ýyl gün näme diýsin diýip ýyldan çykylýan zat etmeli. Ýöne özüňe haýyrly, ýyly de peýdaly, ýa-da ýyly de diýansyz özüňe haýyrly zat bolsa, men ýyl gün näme diýerkä diýip ýaşap görmeli diýip pikire geldim da, iň soňra netice. Sebäbi ýyl gün sen nähili bolanyňy da diýýär. Sen haýdy tarapyndan maraňy da ýyl diýýär. Ol ýylyň gepinden gaçyba oturup bolmaýar. Sebäbi adamyň öz ýaradyşyla da, adamyň öz guruluşyla insanyň mana şoň üçin şu ýyl gün näme diýerkä diýip kän zat ýitirip bolýan eken durumda. Ýyl günden goňşudan çekinip borda ýyl gün näme diýer? Ýyl gün diýäýmesen şo sözi. Ýöne iň soňunda ýyl gün diýjegin diýýän eken. Ýyl gün diýjegin diýýär. Ýöne bir zat ýyl gün goýun gowy diýýär. O tarapyma. İyiler halta däl daňdyrma diýjem diýär şahylan. Ol iyiliň agyna ol dank bolanok. Ýöne ne bir şowsuzlukdan gorkýanmy Halipa? Şowsuzlukdan gorkmaýan. Şowsuzlukdan kän adam gorkýar. Adamlaryň gurulmuş bolýan ýagdaýlara giretýän, öz maşgala ýagdaýlarynda ýollaşmak görene de şowsuzlukdan gorkýan adam. Ýöne men şowsuzlukdan gorkmaýan. Şowsuzlukdan gorkmaýanlygyma men kän ýerde büdüreden bolmagym mümkin, kän ýerde aljyradan bolmagym mümkin.
Yöne men şonu da ödüm yalnız hata etmeyen. Şol işim şowsuz, ya men başıma şunu ýaly şowsuzluk düştü diýip men oturmayan ağlap göz ýaşly oturmayanlar. Ýene de turýan. Ödüminkini şu şowsuzlugyň öňünde yalnız hata etmeyen. Şowsuzluk maňa yerimden galmagy kömek etdi diýen. Şowsuzluk maňa ayakda durmagy kömek etdi. Eger men durmuşymda akbalyna şowsuzluk bolmasa, diňe gowurlar, ýagtyrlar, owadan urlar bolsa, men nädip ayakda durmagy öwredeýin. Men nädip onu halkyň öňüne men durmuş kyssalarymı çykaraýyn. Ol men ýüregimden gaýdýanlar. Onu men adamdan ýüregindäki, durmuşyndaky akbalynaky agyrlar nädip tydaýyn. Men görmele o zatlar ýadyma geçýär. Men onu owadan durmuşdyma akbal beren bolsa, maňa päsgençiliksiz ömrü beren bolsa, men ýoldalarym yeňil bolan bolsa, onda men bu adamlar siziň agyryňyzy, olaryň agyrsyny görmezdime, onda menden o zatlar çykmaz da. Men ondan başka hyýalda, başka durmuşda gederdim. Durmuş kıssalar diýmedin diýen. Durmuş kıssalar diýmezdim. Onda men bir enaň ogluна garaşmak üçin aglayan göz ýaşyny görmezdim. Ýa-da bir ataň ogluна garaşyny görmezdim. Ya bir geliniň öz adamsyna bolan ýöpasyny görmezdim. Ya bir ýigitiň öz maşgalatyna bolan beýöpalygyny görmezdim. Ya bir çagaň aglaýyşyny men duýmazdyma. Demek meni durmuş büdretdi ýöne şo şowsuzluklarym meni üstünlüge getirdi. Siziň ýanyňyzda men oturmama sebäp bolan men şo şowsuzluklarym. Şo şowsuzluklardan men galyp men sizi men öz gitleşiňizi çagyrdym. Şo zatlar ýetmegim üçin men öňümde şowsuzluk bolmalar. Şoň üçin men hiç gaçan şowsuzlukdan gorkmadym. Şowsuzlukdan gorkýan adamlaram kämel oňlap baramak. Sebebi şowsuzluk ol hemmeň maňlaýyna barda. Hemmeň maňlaýy açyk aýdyn gidene ýoldalar ýol ertýär. Ýöne şol ýoldalardan ýörep ýola barýançaň, şo ýoldany özüň düretmeli. O ýoldalarda da sen oýy bar, çukury bar, belendi bar, peti bar, daşy bar, kedegi bar, gumy bar, suwy bar. Şondan ýolda ýasap ýola düşýänçä sen näçe büdürep, näçe galýan, näçe ýykylýan, näçe aglaýan, näçe içiňe salýan, näçe begenýän. Ana şo zatlaram men durmuş kyssalar düretmegime, adamlaryň agysyny duýup bilmegime getiren zat men şowsuzluklar men üstünlügim diýip tarap. Haýenece şu an sowalara jogap berip oturýarsyňyz bu pikir edýän, hemişe kameraň arkadan edýän. İnsanlar bolýanda dörejik işgärler öşdürler. Indi şu wagt bir sowal berip oturýarys. Indi siz öýdüňiz kan kişilere sowal berip şular ýaly ýalgylar edýäňde. Şu an näýli öýdüňiz, näýli diýýär? Aslında men öýdüm Watan Radio ýaýlymyna Alham bölümü dirip 10 ýyl bola işledim. Ondan soň Altyn Asra tele ýaýlymyna işledim, öýdüňiz bilýäňiz. Alyp barjy boldum, Miras tele ýaýlymyna alyp barjy boldum, Altyn Asra tele ýaýlymyna alyp barjy boldum. Indi öýdüňe sowal berdim, başgaça bolýan eken. Ol alçyratýar, bir hili duýgulandyrýar, bir hili başga dünýä. Men öýdüm alyp barjy bolamsam kän bilmeýän ekenim, garşydaşyma. Nemetini, nähil duýgular başdan geçirýänni. Yeňil ýal bolup görünýär, ýöne yeňil däl eken. Yeňil däl. Indi bu sowalymdan gydykly bolar diýip umyt edýär, sebäbi yeňilen bolmaz. Kemtidilmek insan üçin iň agyr jeda. Onu öýdüňiz bilýäňiz. Şol pikir bilen ilalaşýarmy? Kemtidilmek ýanky aç söz ýalyna, kemtidilmek. Resul birdat barda şu kemtidilmek diýilen zat adamyň mara eňinden çökürýän zat eňinden batyp bilýän eken diýip düşünýänler. Ýöne käde başgaça da bolup bilýän eken. Şu kemtidilmek hakyna görmäýdigini men ýyllar dowamında götürüp gelen, çağrylykdan mäl götürüp gelen bir wakam bardy. Men onu gaýkawrymly film ederdim diýip dürejek toparym bilen maslahatda şo diýdim. Men çağa wagtym ýaňdy diýdim, men garyp başgalardan. Biziň gapdaljygyndan ýol geçýär, öýmeden gapdalyndan. Olam täze o wagtlar täze gurulup bilen, owa da täze bilen ýol bolan soň asfaltda. Diýle o asfalt.
Şoňam ýaňy dökülen wagtlar, ýaňy nemedilen urnalyp ýören wagtlarda. Onuň näme biz mihman söýerde Türkmen halky. Çağa bolan hata mihmana garaşýan. Onuň şo ýola çykyp, şo aňyrdan kim gelýär ýoldan? Şäher tarapdan kim gelýär? Şo awtobusdan kim düşýär? Owa gelen awtobusdan kim düşýär? Gadykly. Kimiň garnaşy düşýär? Şo zatlar her gün çykyp ýola çykyp yine öýe, yine ýola çykyp ylgap kimiň daýy gelýär, kimiň ejeti gelýär, badardan kimiň dogony gelýär, şo zatlar da. Onuň ýanky men deň duş joralarym bilej oýnap ýördik. Onun şol oýnap ýören pursatlarymyzda ýankylaň içinden bir diýdi, men daýym gelýär diýdi, şuny diýdi. Ödemedi baý daýym men diýdi. Ondan kaptan nakay jagadan o men kakam bolýar diýdi, kakasy gelýän eken. Hakykatan barynça diýdi. Kakam gelýär diýdi. Menim daýym gelýär diýdi, menem gursagymdan itdi ýanky çağlar menden ulurakdy da. Sen näli daýyň bolýar, sen daýyň bolanaga men daýym bolýar diýdi. Beýlekrem itdi de men kakam bolýar, sen goşulma diýdi maňa, biz seni goşamrak diýdi. Onu da men çağa da ýerinden galjak däl. Yo menem daýym şo diýen. Şo daýym menem daýym, hakykatan menem daýym, menem garyndaşymdan şol adamlar. Menem daýy toparym ejem dogol daşgyrdak dogon garyndaşy howsarda bolýar da. Onuň aýkaraşyp ýola çykyp gedek-gedek indi gedek diýenki ýola çykýan, gara ýydyňa gelýän, ýene ýola çykýan, ýydyňa gelýän. Gara şonu ýal ahyrynda şo daýyny getirdik. Gördüň ol aňyrdan. Gata daşdan gördüň. Kakam gelýär diýip algady, bir daýym gelýär diýip bir 3 tane algady. Menem indi durdumda, menem daýym da maňa ejem gaýdyşyna görä daýym şol. Menem daýym gelýär diýip menem algadym. Ýöne men idrakdan algadym. Täp içimden bir zat barda, täp itildim näýän sen daýym däl. Seni bir goşamda, sen çykma öňünden bir çykýar diýdi o çağda. Soň men onu da idrakdan daýym gelýär, daýym her gaýgyrýar da olar. Menem gaýgyrýan daýym gelýär, bir ylgaýan, şeýle bir ylgaýan. Men häzir gödöňmi şu çağda şonu ýaly güýçli ýerde bolýar. Şeýle bir çynym bilen ylgaýan, aýagymam ýalaňaç howada asfaltdan soň nemede asfaltdam ýaňa düşelerden olam aýagym ýakyp gelýär. Daýym gelýär diýip ylgaýan. Soňra ýetdik. Her o daýy herini gujaklady, bagyryna bastı, bir ýerini götürdi, bir ýerini gujaklady. Gara başagaý boldy. Men ýetmäni saklandym. Sebäbi ýene ýanky gursagyndan itilen neme durdy? Ýetmäni saklandym melin. Olar maňa hiç kim üns bermedi. Men hamany ýok ýaly. Geçip gitdi deňimden. Men duran ýerine durdum. Hat aran açandan soňra men ýüregi boğuldum. Ondan maňa hiç kim bar diýmedi, hiç kim bir diýende diýdi, men sen daýym däl diýip, men daýyma diýip şeýdip ýerine terip ýanky çağalaň beri şonu ýaly diýdi. Soň gatdamy dukan ýerde, dukan bardy. Şoňa girdiler. Menem durma bir hili geçip gitmek başka. Menem girdim şolaň ýeri bilen şo dukana. Endi menem şo daýym däldiňi boýna ratym gelen şol adam maňa ünsün berer diýýäne, maňa da ýeňjigim senem barmyň diýer diýen pikir bilemen. Soňra dukana gelip aýlanyp gördiler. Näme aljaksyňyz, näme gerekdir diýip şolar ýaly diýip çağlara şey diýdi. Onuň şolar ýaly tek jogap maňa diýdi. Bitireyim. Şoňa boýum ýetenakda, şo boýum ýetenak bilen şo ýokjamy galdyryp, aýagymy galdyryp, şo eňegime şoňa degirip, şoň içinden gadaly gaçdy, gulak kalkalar dur, ýöne keje gadaly gaçdy. Şo gözüm şonu doňup durdy. O çağlara bilen ýaly şo gulak kalkadan alyp berdi, şo gulak kalkadan alyp berdi. Herne alyp berdi. Herne başga zatlaram alyp berdi de çykyp barýarlaryny bile. Ýene maňa üns bermedi. Ýene meni ýok ýaly durna. Ýöne men şo taýda elim aýryp bilemek. Şo duruşuma dur, gapydan çykyp barýarka. Diýdi de dukan ýanky satyjy näme atajanyň gaýdyny alyp bermedin, gaýjagadyna, binämeden howsaryň näme diýdi de. Ýerine öwrüldi. Senem barmy diýdi de maňa bara. Senem barmy diýdi welin. Şol urguy maňa ýaman elbet diýdiler. Resul karışmadım şona. Men utonan adam, satıcıdan utandım. Şo daýdan men utandım şona. Şol adam şuram sen howsaryň ýadymdan çykarma diýdi.
İyidin öwrülip geldi de alsana al birini şuna da dedi. Alıp berdi belen. Şu kaşıwjyma elimin aýatyndan dur. Şonu gasypdyryn bek. Soň olar gitdiler. Men o wagtlar ýannaklaram bir adam boýy. Çağalar gizläp bilýär-de şo. Şo ýannagyň düýbünde oturup ağlanym ýadyma düşdi. Kän ağladym. Elimdäki şonu açyp bilmän, şonu açmakdan gorkup, şoň içinde bir kemti dilimedi. Şunu açsam hamana men güdüme senem barmy ýetimçe, senem barmy ýetimçe ýaňy diýjek söýler milyon ýere gaýtalanajak ki alyp başyny açmadym. Ağlap soň öýe bardym ejem. Näme boldy diýdi, elim arkama bukurup gizläp durdum. Soň elimni açsak bolýar. Näme şunu diýdi. Ýok eje açma diýip ýalbarýan açma. Gulama dakjak bolýar-da. Ýok, ma dakmaýja diýene zıň şonu diýen. Zıň ýön aýdamak näme boldy? Men şonu dakjak däl diýip bardy. Şeýle ağladım, ejemin arkasyna bukulup ağladım şondan gorkunjyma. Hamana şo gazyl gaçdy gulak kalka, şo söýdi gaýtalaýan ýalylar. Şonu bir gorkdum men şondan. Adamy çağa wagtda kemsitme derek. Çağalykda kemsitilen sözler ol gaty ýaşaýan eken öýdüň bilen. Soň diýjek bolýan adam. Hakykatdan Akbal maňa gülüp bakdy. Men okuwa girdim. Döwlet Mehmet Adat adynyň Milli Dünýä Dilleri Institutyna okuwa girdim. Men hakykatdan soň işe başladym. Şol adamyň, şol daýym diýen ogulgaýlary hemmeti men dowdum ediler. Ejemim madam aýdýan söz bardy. Näme diýselerim göwnüne degme, näme diýselerim göwnüne degme. Şo zatlar ana kemtedilmek diýilen zat men ýadymda galan zatlar şol. Şoň üçin adam kemtitmeler, çağalar kemtitmeler. Agyr söz bilen kemtitçi söz, hatda garaýşam adamna dürdi bolýar. Garaýş bilen adam kän zatlar alyp bolýar. Göz bilen. Gözüň näme diýýäni eýän çağa ilk aňýar. Şoň üçin hiç birimi çağalan göwnüne degmäliň. Çağa wagty çağalamada ynjytmalyň. Sebäbi çağany kemtitmek eýäm şoňa urugu bolup, kän çağa durmuşda öz ornuny tapyp bilmän galýan pursatlarym bolýar. Sebäbi bir çağa sen eýlerä ekeniň, sen beýlerä ekeniň diýsen, ýa şoň kemçilik tarapyny aýtsaň, şo çağa geljekde men şol adam diýip ulalýar. Durmuşa goşup bilen durmuşdan iýde galýar. Jemgyýetden özüni çetde saklaýar. Gizlin saklaýar özüni. Öz ruh tarapdan ölýär şo çağa. Ulalan soňam öz ornuny tapmak kyn bolýar. Şoň üçin çağany näçe beýgelse enata beýgelmeli. Sen başarýan. Sen başarardın. Sen gowy. Sen başaraýmaly. Sen men oglum. Şoň üçin sen başararsyň. Özü bilen çağatyny öwmeli däl. Goňşyň çağatyna öwmeli däl mesal üçin. Öz çağany öwmeli. Öz çağan gowy taraplaryny görmeli. Şoň üçin kesekem, daýymam, dogonum, babadaşyň, obadaşyň bolsa çağa kemsitmeli. Çağa dünýäde gaty täsin dünýä, çağa dünýäde bilen oýnatmeli däl. Çağa dünýä nähili bolup girdiň, şo hili bolup galýan. Men çağa dünýäme şo daýy, şo hili bolup girdi dämi? Şo hili bolum. Gitdi şu dünýäden. Ýok ogurly. Ýöne şo hili bolum galdy da. Men gursagymda şoňa bolan hiç gaçan merhemet oýanmady da. Şo çağan ýüregine gowy daýy bolup girdiň, gowy daýy bolup galýan. Elbet daýy bolup girdiň, elbet daýy. Hadi bolan söhbeti ýaman nimäňdir diýär. Şuna söhbetlerim sada şotyr. Ne iýleşlemeden tomaşaçylaryň bu duýgularyny ne mümkin bolsa bir goşgulaňyzdan hat berdiň. Resul men goşgu diýip şahir däl özüm bilýär. Ýöne bir aram bayan kel alhamdulillah wagtyny ýerine barda. Şoň üçin bar goşgyny kapyraýmyň men goşgulam ama bir şadýan nädir men. Bolýar. Ona ilki o dünýämi ýa-da. Ona aýyny jok. Diýerler de sen durmuşyň gowa hemmedadyň ýerlerinde näçeken ýöne için gustadan da bol diýip diýär. Olam maňa Allahyň beren ogrudur da. Aýynyja. Näil şu çaý täzele daýla ha? Raza soň hawa. Başga görünüş demledirmi? Hawa, han başga görünüş demledirmi? Hawa, hiç görelim. Mejigi.
Eýem bir näçe bir meşhur estradi ýyllamagyň aýdymlarynyň käbiriniň awtorda goşgudyny ýazany bilýär. Men bilýärme Sagdursun Hojakowaň bir aýdymy. Şo haýsaýdymdy? Canım diýen sözleriňe garaşýan. Canım diýen sözleriňe garaşýan diýen aýdymy Sagdursun aýdýarda. Soň meni aýa diýip tanýarlar. Hakyky adam gazetlerde çykanda Arabika Jumaýewa diýip çykýarlar. Men muň bilen bir ýazgar etdim. Sagdursuny aýdym şekilde etmek üçin gitdik. Şonda ýolda gelýärkä aparatorymda Mat Süleyman. Süleyman Çary. Ýolda gelýärkä şey diýdim. Sagdur men bir aýdym, sen ýaman gowy diýip aýtdyň. Gaty gowy ýerine şonu diýdim men. Haýsaýdym diýdim. Menem janym diýen sözleriňe garaşýan diýdim. Şol aýdym diýdim men. Ol aýdym, senki däl aýa diýdim menem. Näçe menki däl menki diýdim. Ýok, ol diýdi Arabika Jumaýewaň aýdymy diýdi. Men näşo diýenler. Onandyr bilema. Olam ýok siz däl diýe. Saranna mar diýe. Kompozitorum. Şol diýe şo Arabika Jumaýewaň goşgularyny gaty gowy ýer diýe. Şoň üçin şol ýazdy diýe şonu diýe. Maňa da aýt diýip teklip etdi diýe. Şol aýdym şoňky diýe. Indi Süleýmany kim anandyryp bilemdi? Arabika diýen. Ondan utanýardym. Öýle baş. Ýok, men aýa diýerler ýöne diýip. Ahyrda da sen görmedimmi? Telewizionyň onda. Şonu görmedim men şo diýip. Sözümüz gowru bolmady ýaly hem Sagdursun Halipaň öýdem görür. Türkmenistanyň halk artisti Sagdursun Hojakowaň ýerini ýetirmeginde bir monitorda bir iýleşlemede görkezdiler ha. Näýene bir iýleşleme üçin bir gyzykly bar, bir durmuş kyssalar filmden bir parçany bir bölümni bir tomaşalar ýetirdi. Ýa-ni goşgu diýdiňizde. Men öýdüm bir şahirden. Ýöne ilham gelen wagty ýazýan. Men öýdüm şahir diýip bilemek, men öýdüm rejissörim diýip bilemek, men öýdüm senaristim diýip bilemek. Ýöne öz höwesimi, öz istegimi, öz ilhamy başardygymdan ýerine ýetirýän. Başardygymdan açyk görkezdim ýa-da. Indi men bir goşgu hap berjekdi. Bu goşgyň döreşi bardy. Arada oğlum gelinin 8. martını utlap gül getirdi. Gül getirdi. Gül getirdi. Maňa da tort getirdi. Ýöne gül getirdi. Gül başgaça bolýardy. Men gördüm şo gülde galdy. Geçip gitdi. Bilen gelinime diýip. Men şo wagt bir ilham geldi-de. Goşgu ýazdım, tämem gül gowy ýa-ni. Maňa oğlum hiç gaçan maňa gül berip görmediler-de. Men ýene şonu gül seredip öýdüm. Hakykatdan hem güle garaşanymy, gül küýsänimi duydum. Şonu goşga geçirdim. O kapyň. Başdymy? Eger gamlan aýtam aram-aramlar. Gülü ber oğlum, çyndan gülerim ýaly. Gozgamasyn bitmeýän galan yaralar. Gülü ber oğlum, mehriň duýarym ýaly. Saçlarymyň garasyndan agy kän, bermeýin şonu da garlyga ýan. Tenden sowurlaýança ol amanat jan. Gülü ber oğlum, rahat giderim ýaly. Yekelige aldyraýsam başymy, hasaplasam barmak büküp ýaşymy, siljak bolma iki düğme ýaşymy. Gülü ber oğlum, ağlap diňerim ýaly. Alyslarda hüwdülerimiň owady, uykusyz gejeleň bardyr adaby. Öz-özüme berip gelýän sowaly. Gülü ber oğlum, söýgüň sadarym ýaly. Ötökçi dünýede kimler galypmyş? Dogondan gözledim özüme sırdaş. Egnini deňläre gerekdir gardaş. Gül ber oğlum, ayakta durarım ýaly. Güllerden çemenmog ejeme diýdi. Gaýnanma bir günem bolmasam öýde. Gaýdaý mazaryma şol gülü goýdy. Gül oý oğlum,
toprağa tenerim yali. Ne? Şu başkayı. Ya gittiyse Ondan soň Alipa duygulanır yani. şondan soň döredik. Alipa ne bu çayım bir öz bolşly. Bir renk çalım görýärmi? O her gili renkte. Her gil renkte. O bu kulübnika. Rahatlandırıyor. O rahatlandırıyor. Adam hava nervi, olğunluğunu rahatlandırıyor. Boğdu incaldırıyor. O. Ha. Ay nece bu oğlundan gögün etme. Yok. Olamur yani süýüji de adam gowda. O emme atanyň bir torty gowur yani oýdan innikide ban yara o. Şundan Şundan gelip durdular diye. O. Yok, aslında oğlum gowy. Allah dönüyor. Olur näme ejeleri oğlalar kendi ejeleri gülü veremiyor ha. O yo. Doğru biliyordum kan ejeme kan gül berip görmek galan söylemey. Ejemenden gowy yani birine kendi ýerlerinde. Şodatlar oğlalar içine saklaýar erkek adamlar. Yani şundan soň oğlanlar gayrat edin. O diňe aýa gelnece däl o kan kişi kan ejelenmez. Gülü has güllünem oğlatlarım nakip ýöne. Gülü bilen ne dip bolsa ejelenmez begenler. Sen begenlerin ne dip bolsa ne söhbetimizi dowam edelim aýa-aýa. Muňa gowy tagam bar eken ha. İştiň çeçeriň gelýär. Nerden çıp bolýan Osman Kofyda. Ne dip bolsa garaşapdy. Ne ýagşylyk bilen ýamanlyk hakynda gurrun gol bolsa näme diýerdiňiz? Ýagşylyk bilen ýamanlyk gapma garşyda iki. O ikide gapma garşy. Gapma garşy däl bar. Ýagşylyk diýen göwnüň halky diýen ýamanlyk diýen de ýynyň tükenekler diýili. Ýagşylyk adam şu dünýä ýagşy niýet bilen dogulýar. Dogulana ýagşy niýet edilýär. Gowy zatlar edilýär. Şo ýagşy niýet bilen dogulunmy? Ýagşy niýet bilen hem ýaşajak bolmaly, ýagşylyk etjek bolmaly. Adam diňe bir durmuşda beýrek tebigaty da ýagşylyk etjek. Ýagşylyk eden adamlar mydama ten kalbyňda ýaşaýan adamlar da bolar. Haýwanam ten ýagşylygyny duýar. Iň merkli öý pişiklerini ýerdiňe daşarda getip pişijekleri diýerde. Şolara da çörek berdik, ten ýaňyndan aýryla diýerler. Ten tanaýar şo. Nirde bolsaňam ten tanaýar, ten ýanyna gelýär. Ýöne ulan adam, kowan adam onam tanaýar. Şoň üçin biz ýagşylyk bilen adam. Biz özümizde ýagşy işlerimiz bilen, ýagşy pärlerimiz bilen, ýagşy niýetlerimiz bilen adamlar. Ýamanlyk ol şeytan, ol bilen gapdalynda bar da adam. Dürtüp durul, sen adamam et şoňa ýamanlyk etdip ýüregiňe bagyp ýöne niýet diýen zat bardy. Şu niýetini ýagşy tutýan, ýoluňam ýakdy, işiňem rawat bolýar, niýetini ýamana tutýan, işiňem uğruna bolana. Şol ýamanlyk özüňe gaýdyp gelýän hakynda köp adam düşünmeýär. Ýamanlyk edýän özüňe gaýdyp gelýär. Şo ýamanlyk. Taýan iki uçy bar da. Yok men bir uçy taňa bermedim. Alipa bernadar daýnada hadipan oğuşaňyr bara. İşimi uğruna dälip nalama uğruna bolsun nadip tamayet. Nalamakdan peýda tapan adam ýok. Ardulyň saňa berer himayet ýa. Ola şo niýetde. Ardu. O ýagşy niýet ýarym döwlet ýa. Şoň üçin ýamanlyk bilen entek alınan gala ýok da. Döwlet tapan adamam ýok. Döwlet tapan adamam ýok. Halipen ýa-ni tebigatym sevmelidiň we tebigaty da ýaşylatmelidiň. Ine siz kan şu filmler düşürdiňiz da. O durmuş kıssalar, galy tebigat bilen bagly filmler ama ne şu surata düşürilýän wagty bir gyzykly pursatlar bolanlar. Şonu ýatlap geçdiňiz. Tebigat olarak jemgyýetiniň ýürüte bilen öz studiýamyz barda. Şol dörejek toparmaz bilen döwranna bilen bile. Kan kino düşürmäne diýer, welaýetlere. Onuň welaýetlere diýilmedi de biziň gorokanalarymyz bar, ýa TV-ge gowy TV-gatymyz bar. Şo TV-gatyň gowy ýerlerine kino düşürmäne diýer, gepleşik ýazmany diýer, syýomka diýer. Şona bir waka ýadymyz şu TV-gatdaky bolýan kynçylyklar ýa-da pursat ýatdagy pursatlar diýip de. Mali welaýatyna gorokanalarynyn birinde
siyonk etdik, kino düşürdük de. Ja. Soňra ýanymyzda ýürüýte ylmy adam amma şo haýwanlary düşünýän, haýwanlar uğrundan, çöl uğrundan ylmy adam amma ýanymyzda. Ylmy işgär. Ha, ylmy işgär amma. Soňra maşinymyz şo çölüň içinde, ýodajykdan bar ýa, gomyň içinde. Näme o döwürleri bahar aýlary bolansaň, ýaz aýlary bolansaň, bar ýylan amma daşna çykýan wagty, mörmejek daşna çykýan wagty ekenne. Sen ýaratdyň jana näme bar? Gomyň içinde ýatyrdalar. Goma. Gömülüp. Dilim gömülüp. Soňra ýanky ully bir hazyk öňmezde ýatyr. Manam depelek geçdiňe tebigatyň janary ol. Oo. Onuň ýanky ylmy işgär, man nedi bir ýoldan aýraldy, soýun menni de düşdi. Barymam ýanky goýrugyndan tutup şeýle galdyrdy. Hazygyň. Hazyk, ullokon hazyk. Goýrugyndan tutup galdyrdy berin. Soň biziň gorkonmady bildi de, biziň geň görenmedi bildi de ýankyny odatny gelin görün, gorkmaň. Näme şolar ýa-da düşünürip başlady. Her kim ýeke-ýekeden baryp başladylar. Içine maşin, iki maşin adamlar. Ýeke-ýekeden ýanka goýulyşyp başlady. Olam düşünürip elini alyp şeýle ullu nämäni düşünürip, dony şu şeýle plan çeýil ýaşaýa, şolar ýaly ýagdaý diýip ylmy tarapdan başlady. Onuň many şeýle dürtýän bir çiş ýar eken, bara çiş taýak bilen dürtýär. Bir çiş girip bar ýa, ullu zat bol. Ýa, kiçiräjik hazyk. Ýa, kiçi. Şu diýär maşina magdyr ýa diýip şunu ýaldy da, maşina magdyr diýär. Ay gaty ul oldu, çişdi. Menem diýen odat Süleyman juma aparatym var. Juma gel al diýende şunu al şu wagt. Olam şu kameradan başa alyp kim nemede telefonu düşürýär, kim şolar ýaly başa. Menem ortada duran eken iki şeýle ýodajyk iki gap. Al başa gel. İki gapdalar şonu emem goýar ne diýip bolar. Bolar diýerim maşa. Ona iki gapdalar adamlar şeýle üýşüp dur. Men gönýüm ne ol adam dura, oň eline de hazyk. Birden hem ýakyn elinden sypdy abi, sypdy her kim biriniň köwüşi gaçdy, bir telefony her kim bir ýana gaçsa, men gaçdym o hazykda. Gaçdy bir ýerime şeý tereden ýan kaşyň dilem uzyň eken, dilini çykartyp maňa garşy gelýär. Olam gaçýan eken görgülýär, men tarafa gaçýan eken. Men görsem dilem gapgadyp uzyň dile bar eken. Şeýle alym işgärgem aýdan ýadyma da şunu çak bilýär, adamy howp berip bilýär da diýip bir seresem bir idimden gelýär ýa karşyma görünme. Men näme ölümden gorkmadym şondan. Näme de? Men iki tane oglumy öýlendirmäge ýetişmedim ne gorkdum. Men iki oglumy öýlendirip bilmedim o diýdim. Şol aralykda kän gaçanlaryny öýtdim, alganlaryny öýtdim. Hiç zat algamanlarym men. Ýöne gorkuyma kän algan ýa. O menden gorkup gaçyp deňimden geçip gidipdir. Ýa turup galypdym. Ana şonu ýaly ýatmalar bolýar. Görýän adam ne diýen zadyň bana täze zatyna haýran galýana. Şol ýerde sen näme halçy ölüm ýatlarsyň, ýa awulmany ýatlarsyň, ýa şoň zeherinden gorkarsyň. Häzir men çakar, ýöne men iki oglumy öýlendirip ýetişmedim. Ýöne ýetişdim Allah döne, öýrüňem gatnaşdym. Allah zabaqlar wurdun, uzagyndan gowannardyn. Şonu ýa fursatlar bolýar, tebigatda kän täzini wakada. Nähip bolýar. Aranmak duýuty barada näme pikirde? Men aralman goýan. Ýöne beýdem adamdan mukadip. Aral bilmeýänme ödüm. O meselede men ýumşak, menden aralsalarym, maňa nemeseler men teňe göz ýaş döküp aglap bilerin, gepim sözüm düşündirjek bolup bilerin. Bolmasa dymp bilýän başga bir zat däl, men ondan artık. Ýöne men şowsuzlukdan diýdim ýa. Şolardan aralman bolýan. Yeňilmekden, utulmakdan, ýykylmakdan, büdüremekden aralman bolýan. Men büdüredim, men şolardan alarýan. Men ýykdy dämi? Men galaýmaly. Täzeden dogul, täzeden ýaşa, men şo büdürmärdi. Şoň üçin adamdan araljak bolman däl. Ýöne durmuşyň şon ýaly taňa beren kynçylyklardan ýa pätgerçiliklerden aralyp düzeltmek isleýän. Ana şo aralma şeýle düşünýän. Nähip bir adam ýalňyş mana bilen o ýalňyş ýa şol bir ýalňyşlara bir dogry seretmek başarýarmy? Iş prototlaryny da bolýan atda. Men müdamada barap öz günäm boýnalýan. Men bagşla diýip bilýän. Men şol bir zat etjek bolanada şuň ýerinde öz ýalňyşan ýerimi görýän. Şunu ilka ýalňyşmaýyn diýip barýan.
yalňyşdymmy? Men şonu bir gün diýmerin, 2 gün diýmerin, 3 gün hükmän bar ýa. Şoň üçin men yalňyşdyklary wagtyndan duýmany bolýar. Ýöne käte şol adam garşymdaky adamy yalňyşam bolsa, men şonu öz boýnuma alyp bilýän, şonu men yalňyşym şo diýipdi. Men yalňyşdym, şonu men yalňyşym diýip boýun alyp bilýän. Şoň yalňyşdygyny görüp durun, ýöne men boýnuma alýan şoň yalňyşym. Şol yalňyşdyk men yalňyşdygym. Diýdarlarda da oğuz etdiler wa da tenal laqamza ýa-da düşüp bir mendile ýeten soň itiren zatlaryň ýerinden boldy, çağalan ýetişip ata bolan soň awry ol gyýryňdan boldy diýär. Ýaşa ýaşylyk halbyňdy besläp, ganatyň ejilmi uçgunyň petläp, ağzynyň galalyny köp badisläp, bereketli öňküje ağzyňdan boldy diýär. Dowamy bar. Öwdüň öwdüňden boldy mele. Doğru aýdýan. Halepa. Inni durmuşdan isleýän adyňyzy alym diýip pikir edýärmi? Ýok. Näme? Durmuşdan men isleýän zadymy durmuşyň maňa münasip bolan zadyny aldym. Maňa münasip bolan zady durmuşyň öýde berdi. Durmuşdan isleýän zadymy men almadym. Ve men durmuşdan isleýän zadymy aljak boldum. Onu men durmuş bilen gowlaşmaly bolýan. Onu men ulu-ulu ýalňyşlyklara tedewar bolardım. Ýöne durmuşyň maňa beren münasip bolan zadyny aldym. Maňa münasip şu durmuş. Şu ýaşaýşym, şu öýüm, şu duruşum, şu boluşum, şu häýatim, şu kemçiligim, şu artykmaçlygym maňa durmuş münasip gördi-de. Şu münasip durmuşa men aldım. Men razy. Men başga durmuş ýene-ýene gaýdyp gelip täzeden durmuş almaly, ykbal taýlamaly bolanda men şu durmuşymy taýlardım. Nägene däl. Şu ykbal taýlardım. Şu ýoly taýlardım. Şu ýazgydymy taýlardım. Ýeňilem bolsa, kynam bolsa, kemsidilenem bolsam men şu ýoly taýlardım. Maňa gowuşur. Wala Alepa Ahmar bilen ýaşap gördüňmi? Ýok. Ahmar men halamaýan adam. Ahmar adam çüýrediýän adam, içine çüýredi Ahmar. Näme üçin geçen günüm üçin Ahmar etmeli? Näme üçin diýen töýdüň, diýmän ta pikir etdi söýdi agydyn çykman. Çykdymy? Sen ötünç sonra bagışla diýýän Ahmar etme. Geçip gitdi. Geçdi ol senden. Ýa-da geçen durmuşyňa bak men şeýlerek bolmaly ekenim. Şu ýalňyşlygy etmezdim. Bak men o ýoldan ýören bolanyna ýola bakym ýetirdim. Ya men şolar ýaly bolany menem şo derejede bolardym. Menem şonu ýaly o zat Ahmar bilen ýaşamak, kädadyň ýetirmek. Sen öňüne zat ýetirmek. Sen düýnüň bilen ýaşap ýördiň, Ahmaryň bilen ýaşap ýördiň, gynanjyň bilen ýaşap ýördiň, ökünjüň bilen ýaşap ýördiň. İlk gelýär içiňe näme üstünligi ýetjek. Oy ýyzdy, geçdi. Düýnüme de düýnüne galdy. Şunu mäde bir ýaşap gurda şu wagt ýürdi. Mine şu wagt bir bar. Biz bir tagatdan bam ýokmy onu bilem da. Ertir ýön ardy ol, biz ardy diýet. Ertir biz onu eder. Ertir gurar, döredör, ýer geder, ýaşar. Ertirmi de oýat. Ertir diýip barýat da. Ertir biz bamy. Bilem da. Düýnümiz näme, düýnümiz bize näme berýär? Ahmar edende näme gaýdyp getirip bolýam. Onu. Geçen geçti. Geçti atılan okyalar. Gitti. Barıp degdi, şu taýdy. On ağzına miýatlama, ağırsına miýatlama, ýeňiline miýatlama, agyrına miýatlama. Galdyň şol ýydan arkaňa galdym. Şu wagt bilen ýaşa. Şu wagt näme alyp bilýär? Şu wagt biz otyrdany, gowy gurgun edýär. Ine bide berdim Allah'tan peşkeş. Biz şunu alyp bilýär, şunu görüp bilýär. Şu pursat bide näme berýär bolsa, şu pursatdan aljak bolarym. Ol ertirem, ol bildim ki ardumy da hyýaly. Şunki işimedi. Şunu edip bilýän bolsak, şunu ederi. Ertirem giç bolýar. Bir günümi, bir tagadymy, bir mundymyny geçýär giç bolýar. Şu ýagdaýyna men ertire goýur Liliýada, şu aslında gowlady alan şan. Şu giç doğru şu tagady tomoşuşlumda görkezsek. Üçte el hada kwa. Bir toýdan geldik, näme olanlar toýdan geldi. Doğru aýdýan. Aýpa. Allah'tan sizem şular ýaly sagat ýaryja 3 Demel çağışıklarından sıpınıp şu taýda oturýarsyňyz da Allah'tan sizem janyň sag bolsa sözümi ýykmadyňyz. Ne bir kömegi mätäç wagtyňyz bir elidodan antanlary
şu adam ýatdýany. Resul biz adamın öz guruluşy şu birek kömek etmek bilen biz ýaşaýarda. Ha. Biz birek kömek etmedek ona nähili ýaşaýyş bolarmady, durarmady. Ona näme zat mewjalardy, ýamanlyk, erbetlik, şo zatlar mewjalardy. Maňa bolodadan adamlar, mätäç wagtym, çyknyksyz wagtym meni alyp çykan adamlar men häzir şolaň ýanynda işleýän, bileji işleýän. Türkmenistan TV gatoran jemgyýetiniň ýolbaşçysy Serdar Aliýew men kyn wagtymda men şu wagt şuny aýdasym gelýärdi. Ýetiresim gelýär. Men kyn wagtymda, gaty çyknyksyz ýagdaýda galan wagtymda gel oturup maňa aýt derdiň diýen adam, onu her kim başarmaýar. Gel oturup, gel maňa derdiň aýt diýip her kim dogonyňa başarmaýar şonu gerek. Dogonyňa başarana, ýöne gel oturup men gaşymda aýt derdiňi, näme derdiň bolsa men ýanymda durjak diýen adam. Durdum. Men şoň üçin bile işleşik gelýär şu adam. Men şoň üçin ınsaplyk borjum bar, ınsalyk borjum bar diýip düşünýän. Şoň üçin TV gatagordanmak jemgyýetine, ekologiýa hereketi jemgyýetçilik guramadyna men ýadamany işleýän. Täbi men elimden çeken adamlara menim hökmän öz jogabym bermeli. Elimden gelen hyzmatym bilen jogap bermeli. Olar ýaly adamlary ýatlamaga da borçlum bolup durar. Ne Alipa bir öýkölemek ýa-da biriniň kine taklamak pikire näýeli özüň garaýan. Indi şu wagt hemme tawalar meňde şirak ýaly gidip barýar da öýkölemek Ýöne aklynda dinan maşgala öýkölek bolýar. Ho, dinan maşgalan dünýäden adam. Arka öýkölek bolýar. Erkekler hem köpbenç öýköleýär. No. Öýköleýär. Öýkö bara nemede öýkö gadawa getirýän hatda. Aslında öýkäni türkmen halky ol dini kitabynda da bar. No. Öýkäni 3 günden artyk saklamady. 3 günden artyk öýkö geçdi, hökmän ýigrençe bolýar. Ýa-da diýen migreşden düşman bolýar. No. Onuň aralmak kastyna çykyp başlaýar. Şoň üçin türkmen bir ata-babalarymyz 3 günden artyk geçirmäni hökmän şu 3 güniň içinde şol kimi öýköleden bolsa, haýsy tarapdan bolsa biri unaş kesip erterdi. Bir tabak unaş bilen. Yaraşmana bardy. Gel yaraşaly, meni bagyşla diýip. Şeýle iki tarap yaraşýardy. Ýa-da iki tane çörek bilen hökmän baraýmaly. 3 günden aňaryk geçirse türkmen halaýan nädir? No. Halamaýar türkmen 3 günden artyk aňaryk geçirdi. Şu wagt bir gaýnan ýazadym, ma şunu aýtman diýen bilemem. İnternet ulgamy şu wagt güýçli ösdi. Dünýäň özü şu wagt internet ulgamynda da özümizden ferediýat bilen biziň ýaşlarymyz käbirler orta çykýarlar da uruş dawa aralaryny tögüş öýkü kiyip açaçan gidip barýar da şol biziň çağaçyklarymyza ters göreldi. No. Ol öýköler ol içinde de saklaman der, daşına da çıkarman der. Aslında öýken öýdi. Hormatly prezidentimiz gahraman arkadaşyma dünýä öňüne nämäni goýýar? Paragatla goýýar. Ýylymyň ödüm şu ýyl halkara paragatsa gonan şokyn. Goňşy döwletleriň nähili aragatnaşygy goýmak üçin, goňşy aragatnaşygyny, dünýä paragatly aragatnaşygyny ýola goýmak üçin nähili jan edýär, nähili aladalar edýär. Şu aladadan aňarsyna öýkö bolmasyn, ýigrenç bolmasyn, kine bolmasyn diýip edilýän zatlar bolýar. Şoň üçin biz özümiziň içimizde öýkö saklamak gerek derler. Biz kimden öýköleýär? Dogurmadan öýköleýär. Kimden öýköleýär? Goňşymyzdan öýköleýär. Gerek der şo. Käbiri, oğlu. Ejetinden, käbetinden öýköleýänler bar. Ejetinden, erwetinden öýköläp berýärler barda. Çağatyndan öýköläp berýärler. Öýkän uzaklaşdyrmanda. Kine öwürmenden. Kine öwürlüden artyk gidip barýar. Şu ýaňam gepleşiň ardyna belläke çyksaky didar dallaýberdiň adamlar başlaň birek diýip bir goşugy bar. İman etiridir, geçirimlilik
adamlar bağışlayan biregi. Ansat keseridir geçirimlilik adamlar bağışlayan biregi diye. O yönü koyda çünkü bağışlamak gerekti. Bağışlamak, başarmak gerek. Kahraman arkadaşımdan halipe şehirlik yolunu giyin yol açıp verdi. O arkadan kahraman terdarımdan şu halipe şehirlik yolunu devam etmek. Ol haysikarın başına vardan hükman durutta halipe bolmalı. Sizin emeyen bir näçe halipeleriniz var. Şu galamın ucundan çörük iyisen ona hükman. Sebebi bir ucundan bir halipe şol yazman görünüşler var. O hakda öğretmeli. Indi geleli radyo Vatan radyo yayılımına zahmet çektiniz. Ondan sonra tele yayılımlara şeyle geçtiniz. Indi vatan radyo yayılımına da iyan bir näçe halipeler zahmet çekip geçen ya bile siz bilen zahmet çekenler var. Halipeler yaatlasak mümkün orada. Doğru diýen Resul. Vatan radyo yayılımının Alakan bölümü müdiri olup bir näçe ýyl işledim men. Şonu da hakykatdan hem halipelerle işleşmek nasip etdi. Cuma ýarmat bilen bayram geldim bilen radyoň ilkinji Liptan alan radyoda ilkinji ses veren Bahar radyo stansiyasy açylanma şo döwürlerde gürlen bayram geldim halipam Şahir Muhammed Murat Kömek sesden Ukraina ağam nerede diýip biziň çağılıp döwrümizde aňmyza alan goşgusy bilen tanalan şol adamlary arasynda Magtymul Murşid ýazyjy olary oň başlarakdan kitabyny çağa wagtlarym okardım. Men çağa wagtda gören, eşiten adamlaryň arasynda men şolara bölümdir bolup şolar bilen bileje işlemek maňa nasip etdi. 10 ýyl bolaydy. Şol ýyllaryň içinde men akbalymna, durmuşymna rady bolmaly ýyllaryň iň ýatda galýan ýyllaryň meni terbiýeleýän ýyllarda şolar. Halipalaryň içinden çykdym. Halipalaryň içinden. Olan her temel täsin dünýä, her temel täsin şahsiýetde. Olar hakynda näçe ýaşadan meni. Men bir zada aýdym meni, şaýda aýdjaklarym kän ýene Muhammed Murat Kömek sesden Ukraina ağam nerede diýen şahir goşgen awtory. Muhammed ağa soň gözü görmän başlady da işte. Soňradan iştendikde soň ýaramady da aradan çykdy. Şondan soňra 3-4 ýyl geçenden soňra men yaraman ýatdym. Ýatdym. Birden men elime jan geldi. Meni de aýet edimi diýdi. Hawa diýdi. Men Muhammed Murat Kömek'iň ogly diýdi. Şoň ady adyma şonak ýa döwlet diýdi mukadiýa şu ady adyma şonak. Meniň oglumy tanama. Görüňiz ok? Ýok, göremem. Maşgaladan hem tanamadım. Hiç. Ondan men aýa diýdim. Size näme bolýar diýdi. Menem ýok hiç zat bolmana. Näme boldy diýdim men. Ejem neydi? Muhammed Murat düşüme gelip aýaň ýagdaýyny sonra diýýär diýdi. Ejem ağlaýdy, iki de berdi, iki gerek düşüne gelipdir diýdi. Düş orosan. Şo diýdi aýaň ýagdaýy nähili habar tutum şondan diýýär diýdi. Ejem maňa goýmady günüm adam men diýdi. Radioň üstü bilen diýdi, siz tapdym diýdi, nomeryňyzy aldym. Gowmy sen ýagdaýyň diýdi. Menem gowy adyjyk yaramajak bolýan diýdim. Näme kömek gerek diýdi. Ýok janyňyň saglygy diýdim. Bolýar diýdim men ejem begenlere indi gürleşdim diýdi. Ol meni goýanak günüme diýdi. Görýän diýjek bolýarym. Şol halipalar şeýle men goýarýadym. Olaram ýöne şol maňa bolan bir söýgüsi bar eken şolaň maňa bir Magtymul Murşid hakynda gurrun edetim bileýärdi. Magtymul Murşid görgüli bir gün men ýanyma geldi. Kabinete geldi. Aýa diýdi. Meni bağışla diýdi. Menem näme boldy? Näme sebäpdi? Näme üçin bağışlamal? Näme boldy dedim. Ay diýdi men diýdi, gelen wagtym gelýän, gelmedik wagtym gitýän diýdi. Radiolamam özüňe radio oýlarymam diýdi, özüňe o radio diýen diýdi. Redaktor diýen diýdi. Geldim öňüme çay goýýan diýdi. Bedem diýdi, başlygam bolup gördük, bölüm müdirim bolup gördük, bölüm müdirim kän gördük, başlygam ýöneten ýaly görmek diýdim. Men şu özüm öwgeni ýaldyryn. Men şu atlar aýdyran da atlar da. Men indi erteden başlap her gün geljek diýdi. Her gün men işe geljek diýdim. Menem Magtymul aga siz hep dedi 2-3 gerek gelin.
radyoyu yazıp yanımızda otursaňam bir de yeterlik Ha. onyal diýmedi. Halipe hükmünde. Ha, ýok diýdi. Biz seni gowurýandyr diýdi. Juma ýalyny adam gowurýar diýdi. Bayram geldim, adam diýdi. Muhammed Murat kömeküm hemme. Ha, şu özüňiz bir bölümde. Bölümden şo Ha. gowurýandyr diýdi. Şey gitti sonra. Şondan hem şo ýok bolupdyr da böyle bara şo hem şo ýokda ýok. Men ýanyma gelip şo aýdyk gitdi de özüniň radylygyny aýdyk gitdi diýende şolardan mara bir. Şol halipalan adamlar şolar duýup bilýän adamlar, gaty duýup bilýän adam. Ona martym olmuş şeýin bir tarafy bar da aýdym bardyr, şunda da goýberer şol aýdymy. O da ilkinji töýgüm akitdi ýyllar. Oo. Sonam şu gepleşigine de goýaly. Nokman, netip Şol boldy. ilkinji töýgüm akitdi ýyllar diýen aýdymy näme üçin ýazdyň diýip men muny goýmadym günne. Bilem aýtman ýylgar ýaşaýdan bolýar. Bilýän ýylgarsyn aňartyndan bir zadyň bar. Yo bir ýönelege ýazylmaýar magtymala şu ilkinji töýgüm akitdi ýyllaryň taryhyny aýdyp berdi ýani. Hiç goýmadym. Ahyrynda bir gün muny eşitdim muň taryhyny. He. Ondan diýip bähdi ilkinji aýtdyran sen boldun şu taryhyny näkde. Ana men idi. Hiç kim aýtmaýan men idi. Bir gaýdy gowurdum idi. Ad 6-njy Jamal diýdi. Ha, ýaş wagtym idi. Ýöne diýdi. Men neydi şoň jora saldyk diýdi. Men okuwa gaýtdym diýdi, Aşgabatda diýdi. Okuwdym ýykyldım diýdi. O wagtlaram ýygyňa barmak aýyp bolýar diýdi. Ha, okuwdan ýykylyp. Ha, ýykyldy. Şoň üçin men şäherde galyp işläýin diýdi. Men işe galdym diýdi. He. Şonu da diýdi, maňa şoň jora gelip diýdi, ýanyma gelip diýdi. Ýagdaýlarym sorap, soňam diýdi, şu altyn sana garaşýanlar diýdi. Sen sonra ýa diýdi. Men şona da gitmedim diýdi, dogry diýdi, barmaň utandym diýdi. Soňra gelmen okuwa girdim diýdi. Okuwa girenden ýankyga diýdi, ýene men olam okuyan ekenler. Jordy. O joradan okuwa girdi. Geldi de diýdi, şu altın durmuşa çykdy diýdi. Altın durmuşa çykdy diýdi. Ondan şondan soň men diýdi, şonu bir palpa aýpladym maňa garaşmady näme diýdi de, ýöne diýdi, o gep başga eken diýdi. Ol gaýdyň öýdi diýdi, maňa ola edip diýdi. Garaşypdyr. Ol altın maňa garaşypdyr, durmuşa da çykmandyr diýdi. Ýöne bagay diýdi. Öýdi jorasyny tatdy diýdi. O da yalan ýaşyryk näme öýdi, öýdi maňa geljek bolýan eken diýdi. Öýdi halyan eken. Magtymulagyny. Magtymulagan öýdi halyan eken. Men şeý diýip diýdi, şoda doga düşdüm diýdi. Ýöne diýdi, şol häzirem ýaşap otyr diýdi. Maşgalatam oldy, durmuşam oldy. Ýöne ötünden geçenden magtymula gurgunmaý, magtymula işläp ýörmeý, magtymulaň jany tagmaý, ýarawlygy nähili diýip soraýamşyn diýdi. Olaram maňa aýdýar diýdi, tanış adamlardan aýdyp goýberýamşyn diýdi. Men radioýlarny tapdyrman diňleýämşyn diýdi. Menem magtymla men ýanyna kän aýtdym, şurada açdyň diýdim, öýdüňe dedim, kän aýtdyň diýdim. Sen şoň öýüne gitdi diýdim, ötür sora diýdim. Sizin diýdim ýüregiňizde diýdim, bir özüňizi günäkarlap ýaşap gelýäňiz diýdim. Bir ömre diýdim, günäkar bolup ýaşamak diýdim. Olam sizi günäkar edip ýaşamak, oňa da agyr size de agyr diýdim. Ikiňizem ýaşap oturanmasaňyz bar diýdim. Aýyp bolar türkmençilikde onýada. Bir ogruny tap diýdim, bar şoňa diýdim. Diýä ýüregiňe nämäni aýt diýdim. Özüň näme üçin aldanyny, näme bolarlygyny, öz ýalyňyşyny, öz kemçiligiňi, öz ýaşlygy edeniň aýt diýdim. Onu aýtdymy bardymy? Diýdim. Aýtdym. Ola menjidi. Şo ýük bilen ol gitmedin sizi günäkar bolup, ol dünýeden gaýtmadyn diýdim. Sizem ahmarda bolup galmaň diýdim. Näçe ullap gezdi, gitsem makam, gelýär kabinete, aýa gitsem makam, gitsem. Kim alyp gideýin ýanyma? Öwür tejen alyp gitdi. Öwür tejen. Öwür tejen. Göök tepeli. Ay pahyr. Gitdim. Şoň bilen gideýin, hawa şoň bilen gitdim. Bir bahana tapylar diýdim. Bolmana diýdim, ýaş wagtymda diýdim, surata eliň alyp, bamy suratlar diýdim, klatasy ýene bir zatym diýdim. Şonu ýa döwürde nämeň bolsa diýdim. Şular kimler waka diýdi, bar diýdim. Galan açan kim bar diýdi. Balar tap diýdim. Ay balar tapdylar, gidipdirler. Gidipdirler, öýüne bardylar. Soň geldi. Aýa bardyk diýdi. Öýün tap bardyk diýdi. Kapyny kakdyk diýdi, agtyga açdy diýdi. Ondan Altın Jamal diýene diýdi. Ýaş gaýdýar bolup ýerine öwrüldi diýdi. Toğusup ýerinden turdy diýdi. Ondan
de şey oturduk, gürleştik, ondan bundan gurrun ettik deydi. Ne taçak başına onu yadı gurrun etmek ayıp deydi. Son ahırına daşa çıkan san neydi. Neme, öğüdür dağı üzümlen o eken, bakacağın o eken hep soğuptur kaptara. Şu dayda da beni bağışla deyip ayttım diye. Men öz günahımı bilen bağışla deyip diye. Oğlum deydi diye. Bağışlamak ol başka da men yüreğimde sana olan hiç neme yok yönedine şu ateçeli akmarım kaldı deyip diye de akmarım men mertebem o da dedilen petel dilen yağlı oldu men hiç daha da düşünmeyen kaldım deyip diye de ağacın nemetine ağacın kabuğunun içine çukur böyle oy şona hat yat koyadık diye de adımız yadılman del dine şon oylarını hat koyup gidiyordu diye şey deyip o devrin söygüsü hem kaynarken bu atkıyali telefonuna hava hemmedat o derler o ayıp da o devirde Türkmenin milliliği yatır da o devirde var onun kıyın ol yodum diyen aşkıvat bilen gökte ben arıp taşama değerli kelmeyi bir haber varıp yetip durmadı yani de elbette şu devirde şu derecede adamlar katı namuslu olmalı katı ağırlık katı gizliğin görüyorsunuz öz söygüsünü koruyacak olup şu derecede gören Türkmenin anır neyli beytti yani neyli namus ağırlık ana mahtumula son radyoyu yaptır men şonu ekip bolu kino açı ne ekip bolu göktepe almadı deyip yazıp da şonu gol yazmadı men elimde dur gol radyoda da gitmedi yetişmedi şonu yazıp bollum deydem yok oldu ana şonu yaptırmadı ana şonu halifalarıyla men istedim hem işlemek hem ayınca şol halifalan radiyliğini almak Allah Teala dayetlerine verir. Ola men yüreğimde katı mehriban yaşayalarda. Ağlam doğramaydım ağlayan, şolar yatla ağlayan. Mahtumulağam bir sözünü yatla ağlayan. Muhammed Murat Kömekov'un yeni bir sözünü yatla ağlayan. Bayram geldi Murat'ın yılgırsını, mutta yılgırıp oturuşunu yatla ağlayan. Cuma yadımradın gıdıkla aydıp beriyen değişmelerini yatla ağlayan. O da yör ayet cıyıncan, yör dip öydün maşileri alıp gidiyor, iş alıp gidiyor. Ne şolar yer ağırtır, ne petbel. Men olun içinde hiç kim, men olun yani hiç zat öyle. Olar şeyler beyik adamlar da, şeyler ağır da adamlar. Şol oturan nemeler, kabinetler, şol oturan çay başında gördüğümde men köplec ağırla diyen adana şol. Men şo vaxtları şolar hakkında kâzat yazsam olacak eken yani. Kâzat yazmalı ekenim, kâzatlarını almalı ekenim şolardan yani öğrenmeli ekenim. Şoların hakkında men yatlama, inni yazıp başlayacağım. Her hakkında nefip oldu. Yetiştim. Allah yetiştirdi. Yetişerdin inşallah nefip oldu. Yok olandan sonra şon zaten men yığınamalı oldum. Kitaplarını, defterlerini men yığınamalı oldum. Böyle şey deyip kitaplarını götüremle şon içinden onun mersan surat yazılıp gitti de şu bir suratı dördüm taşta kaydım suratını on mersanı çıkarttır da şu suratı. Yani benim teyze çıkarttı. Gitmedin. Teyze çıkarttı. Şonu yayırıp gitti vereyim. Şonu beni gizleyecek bolup kaptanın aktörlerden gizleyecek bolup bağırın şonu nemedi. Şon sırrını gizleyetim geliyordu şu vakti. Yönü inna çıkıyorum da. Ne açtım şu yerde şoförü. Şon çiğnem. Martumulağım oğulları var, kattık oğulları var. Sonlara beni yatlap toylarına çağırıyordu. Sonlara bardım. Şu yerde şu dağıtları aydanım için, şu martumulağa, şu sırrını açanım için beni bağışlatırlar. Martumulağa yağla adamla sırlı dünya sırrı olup kalmasın yani, bilyen adamlar aydayın yani. Benim kan Mahtumul Halifa oğullarının toyunun sayadı olmak, aktıcakların neticemde var eken. Öldürümü sahanlar, maşgalatam, oğullarım, aktıklarım, tuğurum. Allah zan halifalan ruhlar saat gördüm. Halifalar hakkında kan olur varada film dörösün ama halif netip borda olur var dörödüler hem tezahü kahraman arkadamın ödü şuna giyin yol açıp verdi. Miras teli iliminde da halifalar hakkında yatlan otuyor ya Türkmenin va teli iliminde da ne günün arkada teli iliminde da yürütü halifalarımızın düşürün filmleri, kinolar her şeyini görkölde.
halifelere goýulýan hormat sarpa hiç wagt egdilmeden size de silap, hormatlap, dörejik toparyň çakyryň kabul etgelerinde halife köp sagyryn aýdýar. Osman Kofi barada näýip pikir? Osman Kofi'ye katıgowy hyzmat etdiler. Ne çaýyň türlü görnüşlerini işte bir janyna dedet boldy. Rahat duyduk özümi diýip. Adam dartkyly ýagdaýda gelýän aňyrdan gelende. Uman çaýlar gowy, süýji tortlary, süýji Mahita. Katıgowy, tagamlaram katıgowy. Öz Türkmenistan döwletimizde Türkmen TV gatynda öňe ösýän meýwelerde edilen Türkmen TV gatynda öňe bir gözellik ýok katıgowy hyzmat etdiler. Katıgowy tagama mowy. Aslında şunu ýalak dartkyly ýagdaýda şu gök çaý şular ýaly meýwelerden ýasalan çaýlar ýa şular ýa süýjilik tortlar adama bir rahatlyk berýär. Şoň üçin men haladym. Bir de görýän ýyllaşmada da şu Osman Kofi'ye gelip görmegi mahtagat berýär. Netip bolsa menem 2 gelinim alyp geljek. Netip Men gellerim bu görýän şoň üçin 2 gelinim alyp netip bolsa geljek. Ýakyn ýerlerde gattygowy. Diýar taňa tort beren bolsa, bärde netip bolsa diýara sen tort bererdi. Netip. Bu Osman Kofi onuň tort bilen gülüňnäýlekge tapak durma adam bilerler. Taňry alkasyn. Şu Osman Kofi'de işleýärlerin hemmetiň jalary sag bolsun Allahjan, görjekleri gowy bolsun. Diňe aljaňyz alkyş bolsun. Ýyly günümizde şular ýaly tagamly, datly, ýylymişlerden ýasalan gök çaýlary, ýa bolmasa şunu ýa süýjilik tortlary paýlap durmaň özi bir sogaply işleriň biri. Şoň üçin hem halka hyzmat edýäňiz, ýyly güne hyzmat edýäňiz, bilem ýagşylyk işleriň biri. Şoň üçin hem diňe üstünlerde edýär. Dedi, janyňa sag bolsun çygenjan. Daşyňyzdan görüp gowanýan, edýän işlerini kän, watanyň, halkyň. Şoň üçin hem Resul edýän işleriňizde gowanyp ýaşamak bededen etip etsin. Hemme dörejik toparyňda sag bolsun aýdýar. Ne şu sagat 3 boldy, 4-den işleýär. Şonda da hemmäňiz şu dikaýykda durup şu gepleşik ýazjak bolýaňyz. Elbetde şu gepleşiň içinden bir zatlar alyp bilseler, ağlayacağım şu gepleşikden bir täsirden bilseler, biziň rahmetimiziň ýerine düşdügi bolýar-da. Şu biziň rahmetimiň. Halipe gepleşigimiň dogry wagtynyň hiç ilçägi ýok. Netip borda näçe sagat çykdy da şonu netip borda YouTube kanalyna ýükler. Onuň ileslerine tomoş edip bilerler. Gowy durmuş hakyna söhbet edildi. Sunugat hakyna söhbet edildi. Halipeler hakyna söhbet edildi. Entekän söhbetler bolar netip borda. Size de muny meýlap bir ýazja eterleriniň tomoşaçylaryň bir söýgüsini gadanmagy. Siziň döredýän keşpleňizden, siziň döretjek filmleriňizden hem tomoşaçylar bir näme many çykaryp bir sapa galy bilse, rejissoryň, şol aktýoryň, oýnayan aktýoryň keşbiniň eteriň ýerine düşdügi, netip borda durmuş kıssalaryň hem dowamly bolmagyny arzu edýär. Resul çygenjan şu gepleşiňizde çagranyňyzda sag bolsun aýdýar, töwri köp bolsun. Allahjan ilhalar gepleşik bolsun, halkyň gepleşigi bolsun da. Adyňa awraýyň mertebeňi belende galdyrýan gepleşikden biri bolsun. Dörejik toparyňyzda sag bolsun aýdýar. Siziň çeken rahmetiňiz ol halk üçin, watan üçin edilýän rahmet durýar-da. Şu portatdan peýdalanyp, bir de şuurlara şunýal ajaýyp watanyň gojagyna ýaşamana, işlemäni döretmäge uly mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadagly gahryman herdarmadan jalaryň sag bolmagyny, ömürleriň uzak bolmagyny arzu edýär. Biziň owadan diýarymyz, owadan watanymyz, owadan tebigatymyz bar. Şu owadan tebigatyň gojagyna her birimiz owadan ýaşamak nesip etsin. Goý gahryman arkadagly gahryman herdarmadan tutýan tutumly işlerimi damyra wajasyn. Jalary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun. Aýyňyza arzu bolan hatyr bolsun. Siziň hem janyňyz sag bolsun. Maşgalaňyz awadan bolsun. Netip borda tuwalamy iki oğulcuňam birlikden gözli baş etdiň. Allah'ım şolaň gowy günlerini görmek. Artyk töýmek, çoguluk, ýuguluk, gowuluk töýmek meýser etsin. Netip borda aýa genejaň artyk bolup dur diýen hoş habara
o garaşat ne dip bolsa. Sungato, medeniyete sarpa goýan, hormat goýan arkadamyz we arkadan gahryman terdarmyz we biz hemişe de öz gepleşiklerimizde de şular ýar söhbetimizde de gahryman arkadamyza, arkadan gahryman terdarmyza bize döredýän mümkinçilikler üçin, işlemegimiz üçin şular ýaly bir gowy ýerlerde ýan edip tomaşaçylygymyzy ýetirmäge döredýän mümkinçilikler üçin hemişe tagwurdan aýdýan gahryman arkadamyzyň, arkadan gahryman terdarmyzyň janlarynyň sag, belent başlaryň aman bolmagyny, iýlik berpikdişlerini hemişe ruwaşyklary beslenmegi tüýsüregimizden arzu edýär. Onda hali köp tagwur. Tagwur. Kän wagtyňlar durmaly. Böyle. O hemişe şular ýaly gowy toýlugyny diýdarlaşmak meselesi. Tagwur.